Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 5-nji iýuny hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamazdan ozal täzirlikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärin. Arap ýurtlarynyň dördüsi Katar bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesdi we ony islamçy toporlary goldamakda aýplady. Şeýlede Iran bilen ýakyn gatnaşygyny ýazgardy. Saudi Arabistany, Misir, Bahreyn we Birleşen Arap Emirlikleri Katar bilen diplomatik gatnaşyklaryny bet edip ähli gatnaşyklaryny ýetiriýänligini 5-nji iýunda bilelikde ýylan etdiler. Bu ädim Gaza baý we 2022-nji ýylda futbol boýunça Halkara Federasiýasy FIFA-nyň Dünýä Kubogy ugrundaky ýaryşyny geçirijek şeýlede Birleşen Ştatlaryň uly harby bazasyny saklayan ýurdun üzüňelige düşmegine getirir. Barsalygynyň döwletleri Katara Iran bilen musulman doganlary ýaly islamçy hereketler bilen ýakyn gatnaşyk saklayan ýurt hökmünde seredýärler. Olar islamçy toporlaryň regionyň howpsuzlygyny hatar astynda goýýanlygyny aýdýarlar. Saudi Arabistany Katar bilen gury ýer serkedini ýapyp, ony Arap ýarymadasynyň kesjekdigini aýtdy. Britaniýanyň polisiýasy Londonyň merkezinde bolan bu 7 adamyň ölümine sebäp bolan hüjümi derňemek boýunça çäreleriň dowamynda täze reýtleri geçirenligini we sany takyk agdalmadyk adamlary tutsak edenligini habar berdi. Ençeme adam tutsak edildi diýip polisiýa Londonda 5-nji iýunda irki sagatlarda geçirilen reýtleriň ýa-ni ma'lum etdi. Londonyň polisiýasynyň müdiri Cressida Dick polisiýanyň ölüm öçberde suwut materiallaryny toplanlygyny BBC telewizionyna aýtdy. Hüjümçileriň 3-nji ýylda London köprüsinde ýük ulagyny adamlaryň üstüne sürmegi zerarly. Onlar çadam yaralandy, olardan 21 adam agyr ýagdaýda hüjümçiler polisiýa tarapyndan atylyp öldürildi. Islam döwleti adly ekstremist topory hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. 4-nji ýylda polisiýa geçiren reýtlerinde 11 adamy tutsak edenligini habar berdi. Kırgızstanyň Atemekan opozisiýon partiýasynyň lideri Ömürbek Tekebayew korrupsiýa bilen bagly aýplamalaryň esasynda suwda çekildi. Bişkegiň 1-nji may trawynyň suwdy Tekebayewiň we adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligiň öňkü ýolbaşçysy Duýşan Kulhatonowyň işine 5-nji iýunda seredip başlady. Olaryň ikisi de 2010-njy ýylda Tekebayewiň premier ministr bolan döwründe orsiýetli biznesmenden 1 million dollar möçberde para almak aýplamasynyň esasynda suwd edilýärler. Tekebayew we Hatonow öýlerine ýöňkelýän aýplamalaryň galypdygyny we siýasy matlaplydygyny aýdýarlar. Atemekan partiýasy öz liderine garşy suwd işini gozgamak arkaly Kyrgyzstanyň hökümetiniň şu ýylyň oktýabr aýynda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynyň öňünde başga pikirliligi çäklendirmek we Tekebayewiň prezidentlige dalaş etmegine pätgel bermek isleýänligini aýdýarlar. 58 ýaşly Tekebayew fevral aýynda tutsak edildi. 5-nji martda Atemekan partiýasy ony prezidentlik saýlawlary üçin dalaşgär hökmünde ýylan etdi. Azerbaýjanly jurnalist Nejat Amiraslonowyň aklawçysy öz müşterisiniň tutsakhanada gynamalara sezebar edilenligine we onuň ähli diýişiniň zor bilen sogurlanlygyna ynanýanlygyny aýtdy. Gazak etrafyndan gararsyz jurnalist Amiraslonow 22-nji maýda tutsak edildi we polisiýa garşylyk görkezmekde aýplanyp suwd tarapyndan 30 günlük türme tutsaklygyna höküm edildi. 3-nji iýunda jurnalistiň suwdyň kararyndan şikaýaty dinlendi. Emma ol şikaýat etmegiň ýerine günälidigini aýtdy. Onuň aklawçysy Elçin Sadikow dinlenşigiň ýa-niden çykyşynda Amiraslonowy suwdyň jaýynda görende onuň agzynda diýiş galmanlygyny, emma bir gün öň onuň ähli diýişleriniň ýerinde bolup, müşterisiniň näse görünmänligini belledi. Biz ondan diýişlerine näme boldy diýip soranmyzda ol ýöne gaçdy diýip jogap berdi diýip Sadikow aýtdy. Aklawçy bu ýagdaý destine derňemäge çagyrýar. New Yorkda ýerleşýän jurnalistleri goraýjy komitet 24-nji maýda Azerbaýjanyň häkimetine çagyryş edip Amiraslonowyň şikaýatyny ret etmezlige ündäpdi we tanqidçi jurnalistleri gysmagy we tutsak etmegi bet etmäge çagyrypdy. 2003-nji ýylda ýok bolan kakasynyň ýerine döwlet başyna geçip 10 million ilatly ýurdy dolandyryp gelýän Ilham Aliýew tanqidi pikirleri çydamsızlyk görkezýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyny gerýän döwletleriň baş tutanlarynyň 8-nji we 9-njy iýunda Astanada geçiriljek sammitine hormatly mehman hökmünde gatnaşar diýip Trend agentligi habar berýär. Maglumata görä sammitde gatnaşmagynyň çäginde Gurbanguly Berdimuhamedow iki taraply duşuklaryň birnäçesini geçirer. Türkmenistanyň prezidenti bu guramanyň sammitine 2016-njy ýylyň iýun aýynda hem gatnaşypdy. Daşkentde geçirilen sammitden çykyşynda Berdimuhamedow Türkmenistanyň gurama gyzyklanma bildirýänligini ma'lum edipdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkmen häkimetleriniň raýatlaryň syýahat mümkinçiliklerini hiç hili düşündürüş bermezden şeklendirmek arkaly olaryň daşary ýurtlara gitmegini kynlaşdyrýanlygy barada maglumatlar gelip gowuşýar. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan türkmenistanlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, ýakynda Aşgabatyň halkara aeroportundan İstanbula we Dubaýa uçmak isleýän türkmen raýatlarynyň ençemesine uçara minmäge ruhsat berilmän, olar ýygyna gaýtaryldy. Öň daşary ýurtda bolmadyk ýa-da bolsun, tapawdy ýok. Isleýänini geçirýärler, islemedigini geçirmeýärler. Dubaýa uçurmadylar. Sebäbini öz welaýat migrasiýaňyzdan soraň diýdiler. Diýip ýurtdan çykmaga ruhsat edilmedik türkmen raýatlarynyň biri aýdýar. Adynyň efirde agdalmazlygyny soran bu raýat özüniň we beýleki adamlaryň ähli resminamalarynyň, hatda iş we syýahat wizalarynyň bardygyna garamazdan näme sebäpden ýurtdan çykarylmaýanlygy barada anyk resmi düşündürüş berilmänligini aýdyp, muňa derek özlerine haýwat atylanlygyny gurrun berdi. Olar bize "Siz näme üçin barýaňyz?" diýdiler. Bizem dostum bilen maşynymyza ähtiýaçlyk şaýlaryny almaga diýdim. Soňra olar, "Siziň maglumatyňyz geldi. Siz 10 ýaş adam bolmaly. Allasaňyz soň bilerin. Siziň işlemäge barýanlygyňyzy aýtdylar. Siz eger gezmäge däl, işe barýan bolsaňyz, bize ýalan görkezme berenligiňiz üçin Jinaýat kodeksiniň 201-nji maddasy esasyna 2 ýyl tutsuk edilersiňiz" diýip haýwat atdylar diýip türkmen raýaty belledi. Şeýlede, ol özleriniň ýygyderli komitet işgärleri tarapyndan soragy çagyrylýanlygyna ünsü çekip, ýurtdan çykmaga ruhsat berilmese, özleriniň Türkmenistanyň baş prokuraturysyna arza ýazyjakdygyny sözüniň üstüne goşdy. Eger şeýdip sebäpsiz ýere gedilenjek gitjekleri goýbermejek bolsalar, bu arada baş prokurory ýazmaça arz edilmesek, başga lazymyz galmady. Migrasiýa gullugy öz çininden geçip aşa gazaplanmagy mejbur edýär diýip Türkmenistanyň raýat diýrenni. Mundan başga İstanbula we Dubaýa uçak uçurlara mündürilmedik raýatlar özleriniň wiza almak üçin welaýatdan Aşgabada ençeme gedek gelip gidendiklerini we uçur bileti üçin uly madda çykdagy edendiklerini, bu çykdagylarynyň da puja çykýanlygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy bu mesele boýunça maglumat almak üçin Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabatdaky Mari, Türkmenawat we Balkanawat şäherlerindäki edaralary bilen habarlaşdy. Ol edaralaryň jogapkar resmileri bu maglumaty tasdiklamakdan ýa-da inkar etmekden ýüze gurup, haýsydyr bir kommentari bermekden saklandylar. Gepin gerdişine göre ýatlasak, mundan ýarym aý çemesi ozal türkmen häkimetleriniň Aziýa oýunlary tamamlanýança öz raýatlarynyň daşary ýurtlara sapar etmegini hasda kynlaşdyrmagy meýilleşdirýänligi barada maglumatlar peýda bolupdy. Şonda dürli welaýatlarda ýaşaýan türkmenistanlylar daşary ýurtlara syýahat etmek üçin niýetlenen biometrik pasportlaryny we käbir ýurtlara wiza almakda kynçylyk çekýändiklerini habar beripdiler. Bu kynçylyklar we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri we media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine düşündürüş ýa-da maglumat berilmese de, yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň käbirleri bu çäherleriň Aziýada 2017 oýunlary tamamlanýança welaýatlary paýtagta girizmezlik maksady bilen amala aşyrýanlygyny aýdýarlar. Ma'lum bolýaly, häzirki wagt türkmenistanlylar diňe Aşgabatyň halkara aeroportu arkaly daşary ýurtlara sapar edip bilýärler. Türkmen häkimetleri Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çägini welaýatlardan Aşgabada gelýän türkmenistanlylara garşy bir näçe çäklendirmeleri girizdi. Olaryň arasynda Aziýa oýunlary başlanýança paýtagtda ýazga durmadyk welaýatlar hemde içerki migrantlary öz ýaşaýan ýerlerine ugratmak, welaýat belgili ulaglary paýtagtda goýbermezlik ýaly şäherler bar. Garaşsyz aklawçylaryň ençemesi Türkmenistanyň konstitusiýasyna raýatlaryň işlemek, ýaşamak, erkin hereket etmek hukuklaryna kepil geçýänligini aýdyp, alınıp barýan bu şäherleriň ýurdun baş kanunyna sapraz gelýänligini belleýärler. 17-27 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek halkara sport bäsleşigine ýokary derejeli döwlet resmileri bilen bir hatarda dünýäniň 62 ýurdundan 5000-den gowrak türgeniň gatnaşmagyna garaşylýar.
Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistan ýurdun Günwatardynaky Balkan welaýatynda deňiz suwuny duýsuzlandyrýan ýene 2 täze zawody gurmagy planlaşdyrýar. Resmi mediýanyň anyny beren maglumatyna görä Esenolay trawynyň Ekrem owasynyň golaýynda guruljak bu zawodlaryň birinde bir gije gündüziň dowamında 50.000 kubmetr arasa suw işlenip taýýarlanlar. Hadar şäherinde guruljak beýleki zawodda bolsa bir gije gündüziň dowamında 5.000 kubmetr arasa suw taýýarlanlar. Häzirki wagt Türkmenistanyň deňiz ýaky regionlarynda deňiz suwuny duýsuzlandyrýan bir näçe zawod şolsanda Türkmenmaş etrawynyň Gyýanly owasynda günne 50.000 kubmetr we awada da 35.000 kubmetr arasa suw işläp çykarýan deshalar bar. Bu deshalar açylanda olaryň regiondaky agyz suw meselesini çözjekdigi we ilatyň dolu diýenýaly arasy agyz suw bilen üpçün ediljekdigi aýdylypdy. Emma yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň käbirleri bu deshalaryň açylanyna inne 4 ýyl çemesi wagtyň bolandygyna garamazdan Balkan welaýatynda hususan Türkmenbaş şäherinde agyz suw problemasynyň saklanyp galýandygyny gowlawa tarap ödýän özgertmäniň ýokdugyny aýdýarlar. Gyýanly pasiýologyny duýsuzlandyrylan suw berilse-de, ýaşaýjylaryň tas ählisi diýenýäli bu suwy durmuşdaky 2-nji derejeli hajatlar üçin ulanýar. Bu suwy çaý nahar üçin ulanmaýarlar. Duýsuzlandyrylan deňiz suwy egin eşigi ýumagy hem yaramyl däl. Sebäbi matalaryň çal tüýdülmegini, könülmegini getirýär. Dip hopsuzlyk ýagdaýlar sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran Gyýanlynyň ýaşaýjysy aýtdy. Ol özleriniň agyz suwuny satyn alýandyklaryny, munyň bolsa ýaşaýjylara maddi taýdan uly agram salýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Awazanyň golaýyndaky deňiz suwuny duýsuzlandyrýan zawodda işleýän käbir türkmensanlaryň aýtmagyna görä, bu deshadan alınýan suw hem awazda syýahatçylyk zolundaky mihmanhanalaryň durmuş hajatlarynda, ýagny hajatxanalar we şoňa meňdeş zatlar üçin ulanylýar. Ýöne ilatyň agyz suw maksatlar üçin näme derejede ulanylýandygy barada maglumat bermedi. Azatlyk radiosu bu barada awazadaky deňiz suwuny duýsuzlandyrýan zawod bilen habarlaşanda hem haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Adynyň aýdylmazlygyny soran Balkan synçynyň aýtmagyna görä suw arasylaýjy zawodlaryň guruljakdy ýa-da olaryň işläp başlandygy barada Türkmenistanyň media terişlerinde maglumat berilse-de, olarda öndürilen suwuň näçe mukdarynyň agyz suw we näçesiniň tehnik maksatlar üçin ulanylýandygy barada söz gozulmaýar. Şeýle-de ol Türkmenmaş şäherinde suw problemasynyň indi onlarça ýyl bäri dowam edýändigini, arasa agyz suwuň günde diňe sanlyca saat ilata berilýändigini aýtdy. Türkmenistanda suw ýetmezçiligine Balkan welaýaty bilen çäklenmeýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesi ýurdun Daşowud, Mary we Lewap welaýatlarynyň ençeme owasynda hem agyz suw üpçünçiliginiň kadaly ýoly goýulmandygyny, şol sebäpli özleriniň agyz suwuny satyn almagy ýa-da bir näçe kilometr uzaklykdan getirmäge mejbur bolýandygyny gürrüň berýärler. Galy berse-de soňky ýyllarda türkmen häkimetleri suwy tyşytly ulanmak barada ýygyderli gürrüň edip, ýaşaýyş jaýlarynda suw ölçeýiji gurallaryň oturdylmagyny talap edýärler. Türkmenistan suwy iň bisarpa ulanýan ýurtlaryň hatarynda agdalýar. Nature jurnalynyň awtory Oli Varisin aýtmagyna görä, Türkmenistanyň ilaty jan başyna 5.5 kubmetr çemesi suw ulanýar we bu dünýäde iň ýokary görkeziji bolup durýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän.
Türkmenistanyň mejlisi özüniň 3-nji iýunda geçiren ýygnygynda ekologiýa howpsuzlygy hakynda kanunlaryň taslamalaryna garady. Resmi mediada Türkmenistanda eýetçiliginiň görnüşine garamazdan ekologiýa taýdan howply iş alyp barýan edaralar, kärhanalar guramalar üçin hökmany ekologiýa ätýarçylandyrmasy giridildi. Ekologiýa ülgülerine laýyklykda gurulýan zawodlar, fabrikler we beýleki desgalar olaryň daşky gurşawa ziýansyzlygy baradaky degişli ekologiýa barlygyny geçýärler diýilip habarda nytalýar. Emma şol bir wagtda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan käbir türkmenistanlylar ýurduň dürli künjeklerinde şol sanda Bäherdende we Jebelde hereket edýän sement zawodlarynyň ilatyň saglygyny howp awandyrýandygyny aýdýarlar. Biz bu zawodlar we onuň ilata ýetirýän täsiri barada Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Balkan vilayatynyň Jebel pasyologyndan 3 kilometr daşlykda sement zawody ýerleşýär. Ahal vilayatynyň Bäherden Baharly etrawynyň Ýarazy owasynyň 3-4 kilometr daşlykda Edirşonyň ýaly sement zawody ýerleşýär. Awaladan o diýenler uzaklykda bolmadyk gyýarly gulmaýak ýaly pasyologlarda da kimya kärhanasyna degişli 3-4 sany kärhana erte bir ullanmaga berilmek öňýanyna dur 2 kez ullanmaga da berildi. Meselem gawy fuklandyrýan ulu kärhananyň 3-4 kilodol ullanmaga berildi. Amanrada indi şu agdan desalaryňyz, agdan zawodlar, fabriklaryňyz göz bilen göründe ilaty nähil howp awandyrýar. Bir hop olalbilen şol zawodlar näme bir ýaňy 21-nji asyrda salynan bolsa 19-njy 20-nji asyrda salynan zawodlardan sement zawodlarynyň tapawut ýok. Üstünde burusa bol tüsse däli sement ýöne ýagyp dur sementin tozgoty. Ol goloý goltundaky owalaryň üstüne dökülýär. Adamlar giýjelerine daşardy, ýagynlylarına daşardy arkaýyn oturup bilen oklar üstüne şu sementin ownuk bölekler dökülip durdy. Hatda özleriniň şol aýdaly Jebel pasyologynyň ýa-da Nevtdaş şäheriniň ýaşaýjylary, Nevtdaş şäherine degişli düzmergen karyer owalarynyň ýaşaýjylary ýa-da bolmasa Bäherdeniň Ýarazy owasynyň, Döwwala owasynyň, Aýaktyp owasynyň, Hankärdi owasynyň adamlary edir şeýle ýa-da gurrun berýärler, hatda özleriniň ýuwan kirlerini çelli şol asmandan ýagyp duran ownuk sement tozgosyndan gorkularyny terp bilen ýok. Şonu tersen 3 sagatda ýen gelip şonu sement sink gatak gidýär. Gohum bolmasa bizde Türkmenistanyň olar bizmeň şäherini bizmeň sement zawody bar, onuň bizmeňiň goloý bolsunmynaky Ählow galy berse de Aşgabatyň Gulmatar tarapyndaky owalar şondan erbet deperalýarlar üstlerine şol tozgosy ýagyp durdy sementiň. Ondan şonu ýaly bir hökümet başda söz berende biz sement zawodyny bizmeňinden Bäherdene götürjek, öňkü tozap duran sement zawody bolmaz, oň bardygyny bilmersiňiz diýip şonu ýaly zawod kurardy, ilat bu habar toy habar hökmüne kabul etdi. Haçanly işläp başlaryna bir Bäherdene de Jebelde işläp başlaryna öňkü bizmeňinden sement zawodynyň has artyk ekologik reper etilmeýän bolsa adamlar ağ getirmeýänine göz ýetirdiler ýöne. Türkmenistanyň beýle zatlar döwlet tarapyndan bina edilen zatlaryň garşysyna çykmak öňsünden arz etmek boldy. Jenaýat işi raplanyýar şol üçin galyň menne özara beýlenýärler ýöne baryp döwlet edaralaryny ýüzetmäge werin çekinýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Arap ýurtlarynyň dördüsi Katar bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesdi we ony islamçy toporlary goldamakda aýplady. Şeýle-de onuň Iran bilen ýakyn gatnaşygyny ýazgyrdy. Saudy Arabistany, Misir, Bahreyn we Birleşen Arap Emirlikleri Katar bilen diplomatik gatnaşyklaryny besedip ähli gatnaşyklaryny ýatyrýanlygyny 5-nji ýylda bilelikde eglan etdiler. Bu ädim gaza baý we 2022-nji ýylda futbol boýunça Halkara Federasiýasy FIFA-nyň Dünýä Kubogy
uğrundaky ýarşyny geçirjek şeýle Birleşen Ştatlaryň uly harby bazasyny saklaýan ýurdun üzüňölüge düşmegine getirer. Katar öz adyna öňe sürülen aýplamalar üçin deliliň ýokdugyny aýtdy. Döwletler Katara Iran we musulman doganlary ýaly islamçy hereketler bilen ýakyn gatnaşyk saklaýan ýurt hökmünde seredýärler. Olar islamçy toporlaryň regionyň howpsuzlygyny hatar astynda goýýanlygyny aýdýarlar. Arap ýurtlarynyň dördüsi Katar bilen howa we deňiz üstü bilen ara gatnaşygy kesmegi planlaşdyrýanlygyny we Katarlylaryň agdalan ýurtlary terk etmegine 2 hepdelik wagt möhletiniň berilýänligini ma'lum etdiler. Saudi Arabistany Katar bilen gowrýer serhedini hem ýapyp ony Arap ýarymadasynyň kesjekdigini aýtdy. Yemeniň halkara derejesinde ikrar edilen hökümeti regional ýaranlarynyň Katar babatyndaky hereketlerine eýerdi. Saudi Arabistany Katary musulman doganlary İslam döwleti we Al-Qaeda ýaly terrorçy we dinçi toporlaryň ençemesini goldamakda aýplady. Saudi Arabistanyň SPA döwlet habar agentligi ýaýradan beýannamasynda Kataryň Irany dayanýan söwüşçüler diýilip atlandyrylan toporlary Saudi Arabistanda we Bahreýnde goldamakda hem aýplanýanlygy aýdylýar. Şeýle-de Saudi Arabistany Kataryň goşunlarynyň Ýemende barýan uruşdan çykaryljakdygyny aýtdy. Bahreýn öz kararynyň Kataryň mediasynyň öjükdirmegi, ýaragly terrorçylaryň hereketlerini we Bahreýnde dildöwüşi kem bolan bujurlyk döretmek boýunça Iranly toporlaryň maliýeleşdirilmegini goldamagy diýip atlandyrýan hereketleriniň netijesi bolandygyny aýtdy. Birleşen Arap Emirlikleri Dohany terrorizmi, ekstremizmi we dini goramalary goldamakda, maliýeleşdirmekde we makullamakda aýplady diýip ýurdun döwlet habar agentligi ma'lum etdi we Abu Dhabi'nin Kataryň diplomatlaryna ýurdy terk etmek üçin 48 sagat berenligini belledi. Birleşen Arap Emirlikleriniň we Saudi Arabistanyň avia kompaniýalary 6-njy ýylda Katara howa gatnawyny ýatyrýanlygyny duýdurdylar. Kataryň avia kompaniýasy Qatar Airways 5-njy ýylda Saudi Arabistanyny howa gatnawyny ýatyranlygyny aýtdy. Kataryň daşary işler ministri bu çäre gynan çöldirdi we çäreler esassyz we iş ýüzünde delilsiz çaklamalara we aýplamalara esaslanýar diýdi. Katarda ýerleşýän Al Jazeera telewizionyny kararlar raýatlaryň we ýaşaýjylaryň adaty durmuşyna täsir getirmez diýip ministrligi çetirledi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson region döwletlerini bütövlüge we gapmagarçylyklaryň üstünde işlemäge çağırdy. We certainly would encourage the parties. Biz taraplary jemlenip bu gapmagarçylyklara seretmäge çağırmak isleýäris diýip Tillerson 5-nji maýda aýtdy. Tillerson diplomatik krizisyň Siriýada we Irakda İslam döwleti toporuna garşy alınıp barýan harby kampaniýa täsir ýetirmejegine ynam baglady. Kataryň Al-Udeyd howa bazasynda Birleşen Ştatlaryň merkezi harby ýolbaşçylygy we 10.000 çemeti harbiýeti ýerleşýär. 2014-nji ýylda Saudi Arabistany, Birleşen Arap Emirlikleri we Bahreýn Kataryň musulman doganlary toporuna goldaw üçin öz diplomat bu ýurtdan çykarypdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Amerikan telewizionynyň bir programmasyny eden çykyşyna öten ýylky prezident saýlawlaryna Moskwanyň garşandygyny inkar edip prezident Donald Trump'a basyş edere Kremliň eline hiç bir materialyň ýokdugyny aýtdy. Putin NBC telekanalynyň 4-nji ýyl Sunday Night programmasyna ýaýlyma berilen interwýusundan peýdalanyp Washingtonna Russiýa saýlawlara garşy diýilýän we Putiniň Birleşen Ştatlary bilen bolan gatnaşyklary gowlandyrmak umydina ziyan ýetiren jedellerden özüni çetde tutmaga synanşdy. Ol Birleşen Ştatlarda bu barada barýan derňeglerde esasy şahsiýet azaplanýan Michael Flynn bilen bolan ýylteşiklerini ulatmalyga synanşyp özüniň onuň bilen hatda gepleşmeýändigini aýdýar. Flynn saýlaw kampaniýasyna Trump'a maslahat berip, soňra hem wezipeden çetleşdirilýänçä onuň milli hawpsuzlyk geňeşçisi bolup işleýän adam. Putin Trump'a basyş etmek üçin eline ziýanly maglumatlar bar diýilýän habarlary hem ýene bir boş gürrüňler bu maglumatlary biz nereden alypdyrys diýip reddetdi. Öten hepde Ors hakerleriniň watançylykly sebäplere görä Birleşen Ştatlaryň saýlawlaryna garşymak üçin käbir işleri eden bolmagy mümkin diýen ýöne munna döwletiň
ýaşarynyň bardygyny telim gezek inkar eden Putin, Orsiýete netijeleri üýtgetmegiň geregi ýok. Bu uzağından garanyňda bir manysyz zat diýdi. Biz muny etjekem bolmaly däl. Prezidentler gelýärler we gidýärler. Häkimiýet başyndaky partiýalar da çalyşýar. Ýöne esasy siýasy ogur üýtgen ok diýip Putin aýtdy. Birleşik Ştatlaryň Aňyty Komissiýasynyň ýanwarda çykaran hasabatynda Putin 2016-njy ýylda Amerikanyň prezident saýlawlaryna täsir etmek üçin kampaniýa alınıp barylmagy barada tapşyryk berdi. Munun maksat Amerikanyň demokratik düzgünine şekler etmek, Clintony garalamak we Trump'yň prezidentligi kazanmak şansyny gowlandyrmakdy diýen pikirler öňe sürilýär. Amerikan resmiýetleriniň we synçylaryň aglabasy Putiniň Clintonyň saýlanma şansyny peseltmek islendigine ananýarlar. Sebäbi Clinton Orsiýetdäki adam hukuklary we demokratiýanyň ýagdaýy, şeýlem onuň Ukrainadaky agressiýasy hakda berk tutumy eýelep, Moskwanyň Krymy basyp almagy we Ukrainanyň günnogoruna 9900-den adak adamyň başyna ýeten uruşa garşmagy sebäpli giýizilen sanksiýalaryň dewam etdirilmegini gollapdy. Putiniň Clinton bilen gawy gatnaşygy ýok. Ol Clintony 4 ýyl premier ministerlikden soňra prezidentlige taýýarlanan mahaly, ýagny 2011-nji ýylda Orsiýetde bolan hökümete garşy protestleri öjükdirenlikde aýyplaýar. Trump bolsa munyň tersine saýlaw kampaniýasyna özüniň Orsiýet bilen gatnaşyklary gowlandyrmaga we terrorizme garşy hyzmatdaşlygy artdyrmaga sinenşakdygyny ma'lum etdi. Bu hem Putiniň köp wagt bäri aýdyp gelýän zadydy. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Awganistanda 4 million goly türkmen halkynyň ýaşaýanlygy çak edilýär. Emma Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň sanynyň çak edilişinden köpdigini türkmenler aýdýar. Sebäbi türkmenleriniň aglabasy raýatlyk hasabyna alınmaýar. Awgan türkmenleriniň öz hakykyny gazanyp bilmeýändigini türkmen wekilleri öňe sürýär. Ýokary döwlet idaralaryna türkmen kadrlarynyň işe bellenmeýändigini ma'lum edýär. Awganistanda insan hukuklaryny gorujy özbaşda komissiýa adly guramasynda hem YKJ türkmen işgäriniň ýokdugyny bildirip türkmen wekillerinden biri Abdulgany Çerkez şeýle diýdi. Awganistanda türkmenler hakykyny hiç wagtdan alban bilen ýok, berenem ýoklar. Hemejin bir insan tanlanýar da. Many görüp otursak türkmenlerimizde ana owal bilen many hukuky beşer diýip özleri ilan etýär, şonda bir idarasynda bir türkmen ýok. Kaýsy idara bar? Nire barsaň, hatda şefana bolsun, ýa bir meýdan hawaý bolsun, kredit görseň, mana paýtaxt bolupdy, türkmeni zerebinde aktarmaly boljak. Ýok, her wagtdan ayak bastı türkmen. Ama soňra näçe bul hakykyny alsyn, alyp bilmiyor. Bir idara barsa türkmeni gepleýän şol idarada musulmany geple diýjekler. Türkmeni bir himayet edilmese, mana indi bu görüp otursak, mana şol kitaplarda da ýogaltdylar ha türkmeni. Wa gaýry diýip bitenler. Bu uruşlardan awwalamynyň Awganistanyň ykdysadyçylygyň halynyň elinden te. O pilla tanynýar türkmen. Indi bolsa halyna mozuna maşyny halyny getirip halyna bir ýere tykdylar. Türkmenistandan himayet bolar diýen umydy barmy awgan türkmenleriniň? Ýok, hiç ýok. Ol Türkmenistan hem saýamşyl diýip manyňda timsalyn İran, Pakistan ýa başgasy himayet etdi. Türkmenistan bolsa men bir tarap diýip öte türkmeni çukura itilýärmasa başyş eden ýok. Türkmenistanyň bir türkmeni haýryýeten ýerini göremiz ýok. Awganistanda. Awgan türkmenlerine Türkmenistana barmagy mümkinçilik barmy? Wiza berilýärmi? Ýok, wiza berilen ýok. Wiza seniň adamyň ben diýen adama onda ýektuka alýarlar, wiza alyp gitýän bar. Ona bir sanakly. Bagşy türkmen adi türkmen bir öz hakyna jur türkmen gitjek diýse, onuň Amerika gideni aňsat düşük türkmeni. Bolmasana türkmenler o taýda ýakyn garyndaşlary galan, garrylarymyz, atrabalarymyz hemmesi arman edip gitdi. Bille bir gowmlar bir görüp gelsek şo taýda di. Ola Türkmenistan mana insan hukuklaryny öz milletine beren ýok. Toňuny Awganistan türkmenine edip berdin. Öz milletine bermedi adam. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.